Bir gün bir ýagşyzadalaň biri şeýtana sataşypdyr. Şeýtan diýen bu dünýe o dünýe Hudaýyň bir kowan zady. Fahruj ýok bol, git, meň rahmatymyň golaýyna gelme diýip bir kowlan zat. Şeýtana aýdypdyr, men-de sen ýaly bolasym gelýär diýipdir. Aý dogan, men bir Hudaýyň kowan zady, men ýanak bolýaýyn diýen adam ýok-da, seňki nämäňkilik diýipdir. Aý men sen ýaly bolasym gelýär-dä, näme işiň bar diýipdir. Aý men-de bir şeýtan Hudaýyň kowan zady bolaýyn, men-de bir betbagt bolaýyn, ýüzi gara bolaýyn, iki dünýede ýöne doňňuz ýaly, doňňuzyň pohy ýanak bolup gezip beren adam bolasym gelýär, men-de aýt sen diýipdir. Aý bolýa özüň isleýän bolsaň aýdaýyn diýipdir. Namazy okydyň, okymadyň, geçdi, geçmedi, hiç äsgerme diýipdir. Kä okyarsyň, kä okymarsyň, azan çekildi, çekilmedi, tekbir aýdyldy, aýdylmady, hi azan men çekmesem başga çekjek barmy, ýokmy, ymam bolan tapylarmy, tapylmazmy, Ýa ikindi wagt geçip barýamy, gün ýaşyp barýamy, gün dogup gelýämi, ertim geçip barýa, ikindim gijä galyp barýa, ýassym galadymy, hiç, eger, eger namazy äsgerme diýipdir. Kä okysaň okaýarsyň, ýöne äsgerme diýipdir. Biraz şuny gaýym belle, men ýaly boljak bolsaň diýipdir. Biri-de, walla-billän aýdybe diýipdir. Ýalan-da bolsa, çyn-da bolsa agzyňa öwrenişdir, zol walla-bille diýibe, men bolanyňy bilmän galarsyň diýipdir. Sen-de bir şeýtan bolarsyň, sen-de bir iblis bolarsyň, sen-de bir betbagtlaň başy bolarsyň, iki dünýede ýüzi gara bolarsyň, Hudaýyň kowan adamsy bolarsyň diýipdir. Men ýaly boljak bolsaň, ine rahatjak diýipdir. Hom ol adam bir zereň adammyş-da, oho-ho-ho diýipdir. Men-ä şu iň telek Hudaýyň ýanynda nämedigini biljek bolup soradym diýipdir. Indikilap inşallah namazyma-da gaýym duraryn, hiç wagtda kasam içmerin diýipdir. He bir Hudaýyň adyny getirjek bolsam, habardar bolaryn diýipdir. Men ýöne Hudaýyň ýanynda iň teleke zat nämedigini biljek bolup soradym diýipdir. Şeýtan men bijire utdurmapdym adama diýip gidipdir-de.